Taliban yol başlygyna Owgan hökümeti Aşgabatda täze ilçi belledi. 17 martda Aşgabatda Taliban yol başlygyna Owganystanyň Türkmenistanaky täze ilçisiniň wezipesini ýerine ýetiriji Fazil Muhammad Saberiň işe girişmegine bagyşlanan dawara boldy diýip Fergana habar gullugy Taliplar hökümetiniň metbuat sekretary Zabiullah Müjahidiň Twitter sahypasyna salgylanyp habar berýär. Täze ilçiniň işe girişmegine bagyşlanan dawara Türkmenistan tarapyndan Daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajiýew gatnaşypdyr. İnsan hukuklaryny hususan aýallaryň we çagalaryň hukuklaryny depelemekde tanqid edilýän Taliban hökümeti şu wagt içinde daşary ýurt hökümetleri tarapyndan ikrar edilmedi. Taliplar geçen awgustda Kabulda häkimiýeti ele geçirip Günbatar goldugly Ashraf Gani hökümetine syňdyraly bäri daşary ýurt döwletlerine Owganystana wekilçilik edýän diplomatik wekilhanalaryň iş hem gümürtükligine galýar. Ilkinji bolup Pakistan 2021-nji ýylyň oktýabryna Taliban hökümetiniň elçisini kabul etdi. Fergana neşrine görä Hytaýym Talibanyň berlen elçisini kabul edipdir. AFP habar agentligi Hytaýyň Taliban wekilini kabul edenligini ýöne onuň resmi ilçi hökmüne ikrar edilmändigini aýdýar. Şeýlelikde Türkmenistan dünýäde taliplaryň wekil berilen 3-nji ýurdu boldy. Aşgabatyň Taliban ilçisini ikrar etmegi Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlarynyň ýygynyna we täze prezidentiň kasam kabul edip işe girişmeginiň öň ýanyna gawat geldi. Galyberdi Aşgabatda talip ilçisi öz işine başlanyny 17 martda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşi Birleşen Milletler Guramasynyň Owganystan boýunça ýardym missiýasynyň işiniň dowam etdirilmegine resmi taýdan ruhsat bermek barada çözgüt kabul etdi. BMG'nyň Owganystan boýunça ýardym missiýasy insan perwer ugurlarda insan hukuklaryny şol sanly aýallaryň we çagalaryň hukuklaryny goramakda iş alyp barar. Türkmenistan Owganystan bilen Türkmenistan Owganystan Pakistan Hindistan gaz geçirjisi ýaly transmilli tassamalara gatnaşýar. Bu iri tassama köp ýyllyklaryň dowamyna sebitde bar bolan syýasy, ykdysady we howpsuzlyk meseleleri sebäpli durmuşa geçirilmäni gelýär. Owgan metbuatyna görä 10 martda türkmen we talip wekilleriniň ýene bir gedek duşuşup topuk tassamasynyň geljegini maslahat etmegine garaşlýardy. Ýöne bu duşuşyň geçirilip geçirilmänligi barada ne Owgan metbuaty ne de Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berdi. Mundan ozal Aziýanyň ösüş banky hem topuk tassamasynyň maliýeleşdirilmegine ýardym bermäge istek bildirip gelýärdi. Ýöne ýaňy ýakynda ösüş banky Owganystanaky Taliban hökümetiniň halkara derejesine ikrar edilmezliginiň töweregindäki tewekkelçilikler sebäpli topuk ýardymlaryny togtudýanlygyny ma'lum etdi. Muňa garamazdan Owganystanyň dolandyrjylary topuk tassamasy boýunça işleriň dowam ettiriljekdigini wada berýärler. Tolo News Owgan neşrine görä 18 martda Talibanyň Daşary işler ministrligi topuk tassamasynyň Owganystan mölegine gurulşyk işleriniň bahar aýlaryna täzeden dikeldiljekdigini oglan etdi. Tassamanyň Owgan böleginiň düýbi 2018-nji ýylyň fevralyna tutuldy. Soňky wagtlarda hatda Türkmenistanyň hökümet gödäwçiligindäki maglumat çeşmeleri hem Talibanyň transmilli tassama gatnaşmak mümkinçiliklerini şüpheli çemeleşip gelýär. Käbir ykdysatçylar sanksiýalar we daşary ýurt kömeginiň azalmagy sebäpli häzirki wagtda Owganystanyň topuk tassamasyna gatnaşyp bilmejekdigine inanýarlar diýip hökümetçi Orient neşri käbir ykdysatçylara salgylanyar. Aşgabatda täze Taliban ilçisi işe başlaýan mahala Owganystanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň resmi web saýty geçen iýuldan bäri täzelenmeýär. Türkmen paýtagtyna Owgan ilçihanasynyň resmi web sahypasy hem täze wagtlaýyn ilçi barada maglumat çap etmedi. Pakistan, Hytaý we Türkmenistan täze Taliban ilçisini kabul edýän mahaly AFP habar agentligine görä ýakyn wagtlarda Birleşen Ştatlardaky Owgan ilçihanalaryna we konsulhanalaryna ýapylmak howpy awanýar. Galyberdi AFP Talibanyň goňşy Iranaky we Özbegistanaky Owgan wekilhanalaryna hem öz adamlaryny bellendigini aýdýar. Şol bir wagtda Russiýa Owganystanyň 2-3 tane täze diplomat kabul etmäge razyçylyk beripdir. Ýöne şol bir wagtda Moskwa täze diplomatlara öňki Owgan ilçisiniň orunyny eýlemezlik şertini goşupdyr.